يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. Kıyamet gününde her adam özünün eden yaxşı amellerini ve eden teleke amellerini gözünün önüne hazır tapsa, şonda arzu eder, kaş kimenin bilen şu günahın arası nihayette daş bolsaydı. Ve Allah tebarek ve Teala sizi özünün qahru gazabından korkudyar. Allah tebarek ve Teala öz bendelerine nihayette mehribandır. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Ey Muhammed, sen ayt, eger siz Hudaýy dost tutunýan bolsaňyz, pes maňa taby bolun. Huda sizi dost tutar. O sizin günählerinizi mağfiret eder ve Allah tebarek ve Teala gafurdur, mağfiret eder ve rahimdir, bendelerine rahmeder. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Ayt Hudaga ve Hudanın Resulüne muti bolun. Pes eger yüze vurup muti bolman eraz etseler, pes tahqiq Allah tebarek ve Teala kafirleri qow görmeýändir. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Tahqiq Allah tebarek ve Teala Hazreti Adam'ni ve Hazreti Nuh'ni ve Hazreti İbrahim'in awlatlaryny we özüni we Imran'ın awlatlaryny öz zamanın alemine artykmaş edip ihtiyar etdi. ذُرِّيَّةً بَعْضُهَا مِنْ بَعْضٍ وَاللّٰهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Olar awlatlardyr, bäzileri bäzilerinden bolup, we Allah tebarek ve Teala kefiňizi eşdiýändir we ameliňizi görýändir we bilýändir. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Yad et, İmran'ın zenanasının aydan wagtyny, İmran'ın zenanasy aýtdy: "Ey Perwerdigarym, tahqiq men garnymdaky çağany senin üçin nezretdim. Dünýäň hytmatynyň azat bolan halyna, halis Beytul Muqaddasga hytmat üçin. Pes sen menden şunu kabul et. Tahqiq sen dogalary eşdiýän we ahwallary bilýändirsiň." فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Pes wagty ki İmran'ın zenanasy wezehemle edip balasyny dünýäge getirenne görýär gyz oglan. Şonu Hudaga arz edip aýtýar: "Perwerdegara, men muny gyz oglan dogurdum. Ve Allah tebarek ve Teala'nın özü ýaxşyrak bilýändir şonuň näme doguranyny. On isteýän erkek oglanyny meniň beren gyz oglanym ýaly däldir." Ve İmran'ın zenanasy aýdypdyr: "Men şoňa Meryem diýip at goýdum. Ve men şunu we şonuň awladyny şeytanyň şerrinden saklamak üçin senden penah isteýärin" diýip. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Pes Meryem'in Perverdigarı kabul etti, yaxşı suratda ve yaxşı terbiyet berip ulatdı ve Zekeriya aleyhissalami şoňa kefil etdi. Her wagt Zekeriya Hazreti Meryem'in bolyan mihrabyna girip Meryem'in huzuruna baranna Meryem'in ýanyna durly meweler barmış. Ve Hazreti Zekeriya aleyhissalam aýdypdyr: "Ey Meryem, bu nygmatlar saňa nereden geldi?" diýip. Şonda Hazreti Meryem aýdypdyr: "Huda tarafından geldi. Tahqiq Allah tebarek ve taala halan bendesine bi hesap rızık verer."